Mollaň özi diýip çakyr. Toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyz gutly bolsun. Gelin aýagy düşsün. Toýuňyz köp bolsun. Toýlar gutly bolsun. Gutly bolsunlar Hudaýym. Gelen gelinimiziň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn Şemşat bilen Şadurda. Ýeriň ýerinde häzir. Toýlar oňuna bolsun. Gelen her hyzmaty buýursun. Toýlar oňuna bolgaý. Hoş mübarek bolgaý Hudaýym. Gelen geliniň aýagy düşüp hyzmaty buýurgaý. Hemmämize Hudaý ýatyrgaý. Şemşat ýegeniň Hudaýym. Toýuň toýy. Oňa yzyndaky çagajyklaryňam Hudaý ýatyrgaý. Aý Şadurdy oňundan bolawersin. Gadamy ýaraşsyn. Güli oýnap össün. Ussa peç bar eken alyp. Ýok peç. Munam çykaryn. Toýlar gutly mübärek bolsun, oň bolsun Hudaý. Assalamu alaykum. Galaktik onda bozuk getir. Gelýär. Salam alaykum. Salam alaykum. Kaşık gelip oturayım gelen hem ha. Bezerpet edilir. Taze yolda kuluza bezerpet edilir. Oo daha. Gel kaka gelsene gel. Me me me. Daha men olanla olur ha. Me. Al al döjek. Me. Gel Didar hey Asır gelme tutma. Ya dayılar bu eleştirme. Münabet bağlara. Gel gel. Bir göğüs verecek dayısına ulu he. Bir canı sigara Ya göğsünü alalım. Adalama. Bir qazan et gele bir qazan. Bereyim bereyim yetmez onların bereyim. Ay. Ýegen sag bol. Geliber bar Aýşe, toý alada bile bäri geçip bolan ana ýolda köçüp bolsa bolup galypdyr. Aýagy palata gelmän. Tepkide diýerler ahyry. Hawa, şoň aladasyna gidip okara sabagyny alyp gaýtdym ýaňy baryp. Hawa. Ya. Çok. Gel vermeli gel. Bolýa bolýa geliber. Bolýa bolýa gel. Arkan el sokol vermeli döwjan el şu elin ýanmaýar bu. Görmüş oňa oňaýladym de. Ya howa bu Ya howa düýnküden ýaman gowy bu gün. Ay galarynda bir nane matdyr o. Beýleräkde durup gör. Ey bilemem. Ey şeker sen dayılarını çağırma. Al bular, gara. Boldy. Koy verdi, koy verdi. Gel gel. Ay nahar var bayram. Hadi gel gel. Para onda olacağım. Tut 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 tut. Bırak tut. Sen açsana sana. Yetmiyor bana. Oo yetmiyor bana. Ayarlarım var. Gelen gelinin ayağı düşsün. Güçlü rast. Oğul toyunda da otur. Verdiğim günde müdama toy olaydı. Göller baktı olsun burada. Allah razı olsun. Ya sen baktı olsun. Bunda çaylak yok mu? Boş çaylak. Hey, ya ber tuşu para palaklar kaçar yolun. Hadi. Zayı muskun. Sağdığını öğlentirip versin. Yılda bir. Ağas bedene. Salam. Salam. Nazar vallahi selam. Rikadym çorba içip otyr, ýok gutarsyn diýýär. Dörde gurt galdy. Soňuny üçek Gitsek hakykat. Wel ahyr da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin we kurram bi enzilne mizben mübareken we ente gazananymyz toýa gelip birenimiz maslahatdan gelip bereket. Hemmäň öýünde şuny ýaly toýlar bolgaý Hudaýym. Bagtly bolgaý ýaşlar sag bolgaý. Gidiver gidiver. İsme vermeyen. Ay Mehmet koy ver gay tamam koy ver. İyi gider koy ver. Koy ver gay koy karlı koy ver koy ver. Koy ver ya artık zaylasın da. Girdi girip oldu da girip oldu mu? Ya giyip oldu el yudum durur koy ver. Ara gözüne kalk Gulaý daýym ýok bu ýerde. Ýok, gulaý daýym ýok. Toýuny eşitmän galypdyr. Salma, salma. Bar ýer, öýde ýer bar. Şörem. Essalamu aleýkum. Jaýda-da ýer bar, ýöne nahar köp bolupdyr. Nahar goýber. Kim geldi? Kim geldi? Gel bäri gel. Gel, gel, gel. Gel Mardat gel. Hey. Gel, gel. Gel gelin gel. Ýolda köçer ýol. Bunu ýaňy getiripdi. Salatany. Beter getirdiler. Bolýa bolýa. Gel tirkeş tirkeş gel. Satyrdan batyr. Gaçyp giden bolanmy? Hadi gel bäri. Nahar getirmelimi goýmalymy sen gör ahyry. Han nirde otyr? Be, şu tabagy mal, iki tabagy dur. Ber, şu galana ber, ber şu galana. Şu galana taşla. Dört adamınki. Eline koyup dögeceğini unutma. Bak. Var kuyu katası. Göç tutarttır. Saklattırma hey. Ahmet. Ay Ahmet. Ahmet. Nereye Ahmet satana. Mun mun sal. Gel gel gel. Ay değer ver değer ver bize. Gel gel. Getir getir getir. Gel. Allah. Ben şundan versene. Bunu koy. Ha paraya paraya. Al ha. Yok koy ver. Var hani bal. Naharda yediniz mi? Oo. Hem olmazın nahardan aldım ben. He? Ha gelsenize bari gelin. Ay dostum çağırıp dur bir bağırdan. Zahide, Zahide. Ay o yak gelmez olur yaktılar ha. Onda da olsun abi. Bir aşık koyda kal oluyor. Gel de ne yaptın dayı bunu? Islanıyor mu? Bana mısın? Hemen ıslanıyor. Kovalak geliyor mu? Değil mi? İndem şamalı uçuyordu değil mi? Teyze. Şamalı uçuyor gördüm. Haydi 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 haydi. Haydi. Näme bäri? Ýene bärräk. Nahara bende bärräk dep. Nahar bär, goýber bärräk. Hey, adam gel, şola jaý edip nahar bereýin-de. Indi jaýa baryň, jaýa. Jaýa täl-de, jaýa girip Molla senem girem, molla. Towhurly otsan diýdim. Ha? Sen nirä almadyn be?